Giňelmek meseleleri boýunça Ýewropa komissary Marta Kos Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny gorumagyň zerurdygyny notady we egerde şeýle etmesek biz dünýädäki awtokratlara sowgat berdigimiz bolar diýip duýduruş berdi. Ol bu barada Ýewropa parlamentiniň 1 aprelde Strasburgda demokratik media serişdelerine şol sany Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny el ýeterliligi gorumagy gönükdirlerini plenar maslahaty neden çykyşyny aýtdy. Bu maslahatda başa prezidenti Donald Trump'ın 14 martda başanyň global media agentliginiň göwürmini kiçeltmek boýunça gol çeken kararına jogap hökmüne girişildi. Agentlik Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna hem gödäwçilik edýär. Bu kararyň ýa-da agentligiň baş müdüriniň ýokary derejeli geňeşçisi Kari Lake media guramatynyň kongress tarapyndan tasdiklanan grantynyň ýatyrylanyny ma'lum etdi. Grantın yatırılmağı biraz sonra goýup bolsun edilen ne bolsa global media agentligi henide çenli kongress tarapынан bölünüp berilen maliýe serişdelerini iyi vermedi. Şeýlelikde Azat Ýewropa Azatlyk radiosy 1 aprelden başlap özüniň käbir işgärlerini rutudy berip başlady. Kos Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Kaja Kallasyň adynan çykyş edip Ýewropa Birleşigi garaşsyz media serişdelerini şol sany Russiýadan we Belarusdan boranlary olar öz işlerini dowam etdirip bilerýärli korrupsiýanyň üstüne açyp özleriniň siýasy we biznes elitalaryny jogapkärçilige çekip bilerýärli gaçyp otarga bolmalydyr diýdi. Komissar Ýewropa Birleşiginiň bu media guramasyny maliýeleşdirmek mümkinçiligi barada gurrun etmekden saklananyny bolsa Ýewropa parlamentiniň birnäçe agzasy şeýle pikiri agdadylar. Palatadaky iň ýeri toporuň merkezdag Ýewropa halkynyň partiýasynyň agzasy Sebastio Bugalio biz bahasyny töläp gerdenine göterer diýdi. Biz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň uzak möhletli we durnukly maliýe serişdeleriniň bolmagyny üpçün etmelidiriz. Şol sany Ýewropa Birleşiginden nip ýaşylardan bolan Litwaly kanun çykarjy Virginijus Sinkevičius aýtdy. Sağ ganatdan bolan Ýewropa konserwativler we reformistler partiýasynyň Çehiýa agzasy kommunist Çehoslowakiýada belli meşhur dissident bolan Aleksandr Vondra bu radionuň Iran, Belarus we Russiýa ýaly repressiw ýurtlarda maglumaty ýaýratmagy ýardam berenligini aýtdy we Ýewropa Birleşiginiň radio stansiýany maliýeleşdirmäge goşunt goşmaga çagyrdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny Ýewropa Birleşiginiň puly bilen maliýeleşdirmäge açyk bolalyň hem de munyň nähili görnüşde boljogy dogrusyny olalaşyga baralyň diýip olaýtdy. Bir sagat dowam eden çekişme wagtyl aldym merdimli boldy. Kanun çykarjylar çykyşlaryň arasyna bir-biriň üstüne gygyrdy. Aşağı Germaniýa üçin alternativ toporunyň kanun çykarjysy Mary Han Azat Ýewropa Azatlyk radiosy öýdüni maliýeleşdirip biler diýdi. Media serişdeleri Ýewropa institutlary tarapyndan maliýeleşdirmeli däldir diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Han ýaly öýdüňtiýarly halklar toporunyň Ýewropasyna degişli bolan Slowakiýaly kanun çykarjy Milan Uhrik Ýewropa Birleşiginiň muňa Slowakiýada mallarda dören awsyl keserine garşy görüşýän daýhanlara ýardam bermelidigini aýtdy. Sizin garaşsyz mediaňyz garaşsyz medianyň düýbünden gapma garşydyr diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Sağ ganatdan bolan beýleki bir populist toporu Ýewropa üçin watanseýerler toporuny degişli bolan Fransiýaly deputat Julien Sanchez bu ýagdaý barada gürleşmek bilen palatanyň 200'lük edýänligini hem de Birleşen Ştatlaryň içerki meselelerine gatnaşýanyny aýtdy. 3 aprelde tamamlanacak plenar maslahatda sese goýuljak çözgüt bolmaz. Ýöne soňky tapgyrlarda bu şeýle bolar. Ýewropa parlamentiniň birnäçe resmiýetiniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, palata bu ýagdaýy esewan etmegi dowam etdirer.